Balkana kärene yerleri ellerinden alınan daýhanlara gaýtadan yer bölekleri hödürlenýär. Şunlar Balkan welaýatynyň owa yerlerine häkimetler daýhanlar bilen ýygnaklary geçirip gowy östürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk yerlerini kärenesini almagy teklip edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 martda Sewitden maglumat berdi. Şeýle ýygnaklar häkimetleriň soňky aýlarda ýurdun türli sewitlerine daýhan hojalyklaryň kärene yerlerini ellerinden almak finansiýaklarynyň İdiyany ýygjamlaşýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 23 dekabrda ýuridik şahslaryň yer bölekleriniň peýdalanmak hukugyny beýletmek hakyna buýrugy gol çekdi. Deýişi buýruk bilen Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligi Ahal we Balkan welaýatlarynyň häkimlikleri bilen birlikde yer bölekleriniň peýdalanmak hukugyny beýletmek hemde yer bölekleriniň peýdalanmagy bermek boýunça namalary belinen tertipde resmileşdirmäge borçlu edilipdi. Bu buýrugyň jekme-jekligi ýurdun metbuat serişdileri arkaly ilata düşündirilmedi. Munyň ýa-da Azatlygyň habarçylary Balkan welaýatyna ýuridik şahslar bilen bir hatarda käbir fizik şahslaryň öz başlyk kärenleşleriň hem kärene yerleriniň ellerinden alınıp başlananyny habar berip başladylar. Bu maglumatlar Oba hojalyk resmileri ne tasdiklap ne de ret edip çykyş etdi. Resmi habarlarda ýuridik şahslaryň yer bölekleriniň döwlet kärhanalaryna peýdalanmagy berilmegi gödeňine tutulany gaýdylypdy. Azatlyk radiosy dekabrda ýuridik şahslaryň yer bölekleriniň döwlet kärhanalaryna peýdalanmagy berilmegi barada kabul edilen karar bilen Balkan welaýatyna kärenleşleriň yerleriniň ellerinden alınıp başlanmagynyň arasyna ara baglanyşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklap bilmedi. Üstesine Günübatar welaýatda owa senagat toplumynaky işleriň onsuz hem düşünýänsizligini, özleriniň höweslendirilmeýändigini we buğdaýyň hem de pagtanyň satyn alyş narhlarynyň pesýon aýdýan kärenleşi daýhanlar dekabr aýyna Azatlygyň habarçylary bilen söhbetleşikde özleriniň yer bölekleriniň ellerinden alynmagyna gynanmaýanlyklaryny gurrun beripdiler. Ýöne her neçikde bolsa şu günler Balkanyň käbir oba yerlerini häkimetleriň wekilleri yerli kärenleşler bilen duşuklar geçirýärler. Bu ýygnaklara gatnaşýan kärenleşlerden 1 hektardan 5 hektar içini yer böleklerini gowy östürip ýetişdirmegi gaýtadan teklip edýärler. Bu teklibi razy bolan kärenleşlere 1 ýyl möhlet bilen kärene yerleri bölünip berilýär. Azatlygyň habarçysy ýygnaga gatnaşdyrylýan kärenleşleriň esasan odol kärene yerleri ellerinden alınan daýhanlardygyny habar berýär. Ýygnaklar geçirilýär we gowy üçin bölünip berilýän kärene yerleri öňkü ýerlerine gaýtarylyp berilýär diýip bir daýhan aýtdy. Yerli oba hojalyk resmileri kärenesi daýhanlary bölünip berilýän yerlerde ellerini sowatman zähmet çekmäge çagyrýarlar. Şol bir wagtda resmiler öňümizdäki pagta hasylyna döwlet borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetiren kärençilere 1 tonna pagta üçin 30 litr mösbirine pagta ýagyny hem de 100 kilogram töwere uşulgy wada berýärler. Bulardan başga da daýhanlara mal ýymy hökmüne ulanýan künjary hem wada berilýär. Pagtanyň bahasyna da gaýtadan serediljektigi aýdylýar diýip ýygnaklara gatnaşan bir oba hojalyk işgär aýtdy. 2018-nji ýylda Türkmenistana 1 tonna pagta hasylynyň döwlet satyn alyş narhy hiline we hasyl mögütümine göre 1355 manat 2000 manat aralygyna götürildi. Gowçanyň ötürilip ýetişdirilmegi we pagta hasylynyň öndürilmegi babatyna daýhanlaryň arasyna türlü garaýyşlar bar. Habarçymyzyň seljermelerine göre Balkanyň käbir obalaryny gruply daýhan maşgalar pagtaçylykdan biri ýam el çekdiler. Olar kärene yerlerine pagta we buğdaý östürip ýetişdirmegi ayaga daňlan gandal hasaplaýarlar diýip bir daýhan aýdýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä etrap we oba resmileri obalarda esasan eli ýukum maşgalalary gowy önümçiligine höweslendirmäge çalyşýarlar. Şol bir wagtda oba yerlerine gowy östürip ýetişdirmek üçin kärene yerleriniň teklip edilmegi pagtaçy daýhanlary oýlandyrýar. Olaryň ençemesi ýurtda ýyllar boýy dowam edýän suw dökünü we tehnika ýetmezçiligi sebäpli hasylyň pes bolmagyndan howatyr edýärler. Ýöne muňa garamazdan ozal elinden alynan kärene ýerini ýygyna kabul edip almakdan ýüze urýan daýhanlara häkimetler tarapyndan haýbat atylýar diýip kärenleşler aýdýarlar. Daýhan birleşikleriň başlyklary we arçynlar häkimetleriň teklibinden ýüze urýan kärenleşleriň mal ýetişdirmek ýa-da mellek yerlerinden hasyl almak işlerini özleriniň päsgelçilik döredip biljekdiklerini gytaklaýyn duýdurýarlar. Azatlyk radiosy Balkany daýhanlaryň ne kärene yerleriniň ellerinden almagy, ne de olaryň ýygyna gaýtarylyp berilmegi barada Balkan welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bildi.